Gahrman arkadamydan başlangyjy bilen gurulan hemde arkadaly gahrman serdarymyň gatnaşmagyna açylyp, halkymyň bagtyar durmuşyna nur çaýan arkadaş eganyň daşda göregi bugun kun bagy bossanyga birenýär. Bahar pasanyň gelmegi bilen bu ýerler öz boşlugy gözellige gurulýar. Geçen ýyl bu ýerde birnäçe ekologlaryň daşky gurşagy bilen iş alýan hünärmendleriň gatnaşmaklaryna arkadaş egerine ekologiýa başlanyp ýokary maksat geçirli we bu ýerniň gözelligini has artyrmak bilen bu ýerde ençeme bagnahallary we beýleki ösümlikler oturdurly. Bu bolsa hormat prezidentimiň alyp barýan ekologiýa syýasatynyň barhara başlanýanyny görkezýär. Arkadaş egeriniň golaý her wagtda ekologiýa durnukyny saklamak bilen bu ýerde bagtyar raýatlarymyz sağlam durmuşyň arasa daşky gurşagyň hüzgürni öp ýaşaýarlar. Şu günler arkadaş egeriniň daşda göregi gülzarlygy gurly. Baharın gelmegi hemde asmandan bereket bolup ýağşyň ýagmagy bilen janynyň toprak miweli baglaryň güllemegini getirdi. Munyň özi şu ýyl bereketli hasylyň boşlukçysydyr. Şeýlede salkym hojalyk jemgyýetiniň miwçilik meýdanlaryna üzüm ýetişdirilýär. Yer gelenle bellenip geçilse özümçilik Türkmen ekrançylygynyň geçmişde ýörgünni ugur bolup, her wagtda owy hojalyk öňümçiligini ähmetini ýitirmä saklap gelýär. Hojalygyň işgärleri baglary ösürip ýetişdirmäge we olary ýydy etmäge gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň salgy berişleri ýaly almy taýdan çemeleşýärler. Şu günler baglara we üzüm daratlaryna ýydy etmek işleri dowam edýär. Bagwanlaryň we üzümçileriň meýdandaky işleriň häzirki ýagdaýlaryny çen tutup, şu ýyl hasylyň bereketli geljekdigine önümler uly. Munyň özi ýurdumynyň bazarlaryny zerur adyk önümleri şol sany miweler we üzüm bilen öpüşetmekde münasip goşunt bolup kalmady eder. Şoňa görä salkym hojalyk jemgyýetiniň agdyr işgärleri şeýle işler alyp barmaga döreden ähli mümkinçilikler we şertler hemde hususiýetçilik bilen meşgullanmaga berýän ýygydy gollawlar üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirip alkyş sözlerini aýdýarlar.